Allah Allah'tan başlamalı. Bismillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men velah. Metnin devamı. Nâme diye fallaha Allah'a ya ihvani temessakû bi asli dinikum ve evvelehu ve âhirehu ve ususehu ve ra'sehu şehadete en la ilahe illallah ve a'rifu ma'nâha ve ahibbuha ve ahibbu ahleha ve ce'alûhum ihvânekum ve lev kânû ba'idîn وَاكْفُرُوا بِالطَّوَاغِيتِ وَعَادُوهُمْ وَأَبْغِضُوهُمْ وَأَبْغِضُوا مَنْ أَحَبَّهُمْ أَوْ جَادَلَ عَنْهُمْ أَوْ لَمْ يُكَفِّرْهُمْ أَوْ قَالَ مَا عَلَيَّ مِنْهُمْ أَوْ قَالَ مَا كَلَّفَنِيَ اللَّهُ بِهِمْ فَقَدْ كَذَبَ هَذَا عَلَى اللَّهِ وَافْتَرَى فَقَدْ كَلَّفَهُ اللَّهُ تَعَالَى بِهِمْ وَافْتَرَضَ عَلَيْهِ الْكُفْرَ بِهِمْ وَالْبَرَاءَةَ مِنْهُمْ وَلَوْ كَانُوا إِخْوَانَهُمْ وَأَوْلَادَهُمْ فالله يا إخواني تمسكوا بذلك لعلكم تلقون ربكم وأنتم لا تشركون به شيئا اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ولنختم الكلام بآية ذكرها الله تعالى في كتابه تبين لك أن كفر المشركين من أهل زماننا أعظم من كفر الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. نام بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ diyen hadisinden sonra name diye hadisin açıklamasına maaluk doğru değil mi? İslam gen başlayışıyalak yine şu genliğine dolanır diye. Son için name Allah'ın hakkı için Allah'ın rızalığı için ey Müslüman doğanlar diye name filgatı yapışın dininizin aslından diye dininizin düyübünden yapışın diye. Dinin evvelini ahirini bar zadını kavul edin amal edin diye. Ve ususahu ve name ve dinin esası ve dinin başamnama şehadet en la ilahe illallah. Dinle ilayanlar şundan başlıyor. Seni kafirlikten tapağutlanıp İslam'a salayanam şu zat la ilahe illallah dedi. Ve arifu mana şu sözün manisini bilin diye. Ve ahibbuha ve şu sözün nama iteriyen zatların söyün. Şu sözü söyün, manisini söyün. Ve ahibbu ahleha diye. Ve şu sözü amal ettiyenler söyün diye. Ve ce'alûhum ihvânekum ve şu sözü nama amal ettiyenleri doğun edinin diye وَلَوْ كَانُوا بَعِيد۪ينَ olur sizden neyme daş ülkelerde yaşayan emmat olur diye. وَكْفُرُوا بِالطَّوَاغِيتِ ve şu la ilahe illallah taşlanıp ondan gayri ibadet edilen tağut bolan zatların bağırsına kafir olun, terk edin, taşlan diye. وَعَادُوهُمْ ve neyme Allah'dan başka ibadet edilen zatlara عَادُوهُمْ düşmançılık edin. وَأَبْغِضُوهُمْ ve yigrenin diye. وَأَبْغِضُوا مَنْ أَحَبَّهُمْ أَوْ جَادَلَ عَنْهُمْ وَنَامَ şirki söyleyenleri ve şirki doğrap, şirki revaçlap cedele diyenlere nâme hâleman diye. اَوْ لَمْ يَكْفُرُهُمْ اَوْ لَمْ يُكَفِّرُهُمْ ya da nâme müşriklere kafir deyip bilmeyenlere yigrenin diye. اَوْ قَالَ مَا عَلَيَّ مِنْهُمْ ya da nâme ay men nâmişim olur ulan niyanam yigrenin diye. Ma aleyye minhum. Olan neyme bana ziyan var ya. Men olurlar men neymişim var diye. Şu şey diyenem neyme. O şulon ettiyen şirk. Adamlar tevhide çağır tenem. Şirkin erbettiğin neyme ilevne billir. Yigren müşrikler tenem yigren diyende. Olurlar men neymişim. Ya bana neyme ziyan ver ya. Olan neyme ziyan ettiye diyenem yigrenin diye. Ha? O bana neyme. Ev ma kellefeni Allahu bihim. Ya da neyme. Nâme Allah bana buyurdu mu şirkin nâmeden iyileri aytmaklığa ya müşrikler yigrenmekliği Allah bana buyurdum diye şey diyse. Yo Allah buyurdu. Şey diyenem yigrenin diye. Kim şey diyse diye nâme olurlar nâmişim ma. Ya da nâme Allah bana nâme tevhid aydıp adamlar şirkten kaytarmakla buyurdum diyse fakat kezebe hâzâ alallâhi veftara. Şu nâme yalan sözlenir diye ve Allah töhmet atanır diye. Yani Allah bana buyurunok diyen sözü yalanır diye. Fakat kellefahullahu teala bihim. Belki de şüphesiz Allah nâme ona da buyurandır diye müşrikler yigrenmekliği, şirkin nâmediğini ilevine beyan etmekliği, şu şirkin nâmediğini bilen adama nâme şirki yigrenmek ve nâme şirkin nâmediğini ilevine de nâme aytmak, onun eğelendirmekliği Allah buyurdu, arz etti.
Emma kim Allah bana buyuran yok diýdi, näme şoňa ýalançy kezzap diýdi. Waftarada aleyhil kufra bihim wal bara'ata minhum diye. Ve näme Allah farz etdi diye. Näme şolara el kufra bihim şolardan näme Allah'dan başga ibadet edilen zatlar terk etmekligi ve näme vel bara'ata minhum ve şirkten ve müşriklerden ve Allah'dan başga ibadet edilen zatlardan el bara'a özün paklemekligi Allah farz etdi hemme. Walaw kanu ihwanahum ve awladuhum. Eger de şu şirk etýänler senin doganlaryň we näme hatta bala çağalaryňa molaýtyn. Allah'ın rızalygy üçin näme? Allah'ın buyruğundan üçin dogan gardaşyň çağalaryňa mola şirk etýärler mi sen şolar ýigrenmeklik näme? Allah farz etdi buyurdy. Şoň üçin Allah diýär. Yani Allah'ın haqqy üçin näme doganlar temesseku bizalika. Yani şu tevhidden näme yapyşyň diýär. Tevhide yapyşyň diýär. La ilahe illallah sözüne yapışın diye. Leallekum telqawna rabbakum. Umid ki siz näme Allah duşaňyzda we entum la tüşrikuna bihi şey'a. Allah Teala näme şirk etmän bir Allah'ın näme ibadetde birlen halla duşarsyňyz diye. Şoň üçin näme la ilahe illallah sözüne gaim yapışın. Tamam ýaşy dilek etýär Allahumma tewaffana muslimin. Ey Allah'ım biz ölümizde näme musulman edip öldür we alhiqna bis-salihin ve näme ölümizden tamam salih ötenlerimize näme bizi birleştir diye. Ve linahtimel kelama amin. Ve linahtimel kelama bi ayetin zekaraha Allahu Teala fi kitabihi tubeyyinu laka enne kufrul müşrikina min ehli zamanina a'zamu min kufrillezina qatalahum Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şu kitabımızda nämeler tamamlaýasy Allah Teala'nın kitabından bir ayeti okumakluk bilen. Şol ayet näme? Şu bizim zamanımızın müşrikler diye Resulullah'ın cihad eden müşriklerinin näme? Müşriklerinin erwetdigini beýan etýär. Indi ol aýaty näme okamadymyzdan öň ýa-ni okan wagtlarymyzdan näme açyklamasyny alalım. Näme diýär Şeyh Fawzan hafizahullah? Kufru ahli zamanina a'zamu min kufril müşrikinel awwalin. Şu zamanın müşrikler diye awwal kıwatda öten adamlar näme? Müşriklerin şirkinden erwet diye. Hatta näme umum müşrikler kadar a'zamu min kufri Ebi Cehl ve Ebi Leheb. Hatta Ebu Cehl'in Ebu Leheb'in şirkinden şu wagtky müşrikler näme şirki erwet diye. Näme üçin? Li'annal müşrikinel awwalin yüşrikuna fi'r-raha ve yukhlisuna fi'ş-şidde. Näme üçin şu zamananyň şirkli müşrikleri öňkü zamananyň müşriklerinden erwet diye sebäp diýsen näme? Awwalky müşrikler şirketine näme? Bu halatlarynda bolardy diye. Emma gyssanan halatlarynda näme? Şirk etmediler. Allah'dan gaýry hiç kim çağırmadylar diye. Näme üçin? Li'annahum ya'lamuna ennehu la yukhallisu min eş-şiddeti illa Allah. Zaten olur müşrik bolsalar näme? Bilerdiler diýränne Allah'dan başga hiç kimin kömek berip bilmejekligini. Şoň üçin diýränne gyssananlarna näme? Da'ullaha muhlisina lehu'd-din. Allah Teala olayda otýar. Halisan lillahi arfa Allah'ın çağırardılar. İsa da, Musa da, çöpüm, çörüm, gavrım, but, lat, uzza hiçsinin ýadyna düşmedi diye bir Allah'ın çağırardılar diye. Näme üçin? Dedim o wagtky müşrikler, bu wagtky müşriklerden azzakan akylly bolanlar. Akyllar satan diýränne Allah'dan başga hiç kimin näme kömek penasyny yetmejegine. Emma müşriku zamanina. Emma şu zamanyň müşrikleri näme? Fehum fi şiddeti ekseru şirken minhum fi'r-raha. Emma tersine diye. Bugünkü müşrikler näme diye? Gyssananna diýränne şirki diye müşrikler gow halyny eden şirkinden merwet diye. Öňkü müşrikler näme? Yeketek şirk etýän zatlar var. Allah bilen mesela Mekkeliler lata çokunan bolsa, Taifliler bir Allah bilen Uzzany çağırdylar. Emma İsa'ylar näme? Bir Allah bilen İsa'ny çağırdylar. Yefreýler näme derdi? Bir Allah bilen Uzayr'y çağırdylar. Emma bizinkiler gyssanana diňe Allah bilen birini çağıranaklar. Kim ýadyna düşse çağırýarlar. Düýün göm gaýdan atasam bolsa çağırýarlar. Şunumy? Allah bilen diňe näme plan işan sen ýetişdiraklar. Allah o wala galy berse plan erenler, pirler, 12 imam, 40 näme? 40 çiltenler 360'ını ödeýärler. 360 tane çağırırsan onun aňarda näme bar? 360'ını ödeýärler. Emma näme bu wagtky müşrikler şirki öňkülerde näme üçin agyr? Öňkü müşrikler birinji bilen diňe bol gow
kösenmeýän ýagdaýlarynda näme şirk edilir. Kösen görmeseler ýagdaýlar gowgasa näme Allah'ın çağırırlar ve butlarından çağırırlar. Atırcağa salarlar, kurbanlık ederler, sadakalar, niyazlar ederdiler. Emma kıssansa näme Ömer radıyallahu anh'un ödü näme kıssansat diye Huda yadımıza düşmez diye hurmadan, halvadan näme Huda yasardık diye Ömer. Ön İslam'dan ön. Ağacığı versek, kıssanı versek näme elini kellesini koparup Huda'yımızı yerdik diye. Burun Ömer radıyallahu anh'unu İslam'a girenden soň sinnaýalar. Bir ýerde bir gulýa soň ağlaýar diye. Gatma garşyda ansat bir sebäp bolmasa, ul sebäp bolmasa jemlenşen akbar adamda. Emma Ömer näme hem gulýa hem ağlaýar diye. Ondan bu sinanyň näme bir ýeri bar sonra ey Ömer diye. Ne bir gulýa bir ağlaýar. Näme ahwaly, sebäbi näme diýende. Müşriklerin aklynyň kemdigine gulýan diýe. Ödümden şolardan bolup gördük diye. Ağlayanım näme diye gıýdym elim bilen gömüp gaýtdym diýirler diye. Şoňa ağlayan diye. Gulyanım näme diye halwadan, daatdan, hurmadan Hudaýa ýasardyk diye. Ajygsagam näme bolwatymyz ýani meswatymyz näme çokunar öredik diye şu hurma Hudaýa ýa halwa Hudaýa. Ajygsagam kellesini goluny goparyp ýerdik diye Hudaýa. Oňa da gülküm tutýan diye. Yani Hudaýa diýip çokunyat ajygam soňam iýäs diýene. Şoň üçin näme bu wagtky müşriklerim şoňa alap. Öňkü müşrikler näme bolalyn wagtlaryna diňe bir şirk ederdiler. Emma bu wagtky müşrikler näme dyssananlaryna gow wagtlarynyň beter şirk etýärler. Gow wagtlaryna bir kisany öwleýän çagyrýan bolsalar dyssananlaryna näme öwliýa pira aňarda dursun o. Jimin çagyrýanlar amma kim ýadyna düşdi çagyrýar? Güýçli artist da moda çagyrýar bar. أما مشركو زماننا فهم في الشدة أكثر شركا منهم في الرخاء إذا وقعوا في الشدة ينادون معبوداتهم كل ينادي معبوده ليخلصه من الغرق في البحر يخلصه من كذا كلما زاد الخطر زاد الشرك عندهم فهم أشد من المشركين الأولين والعياذ بالله ديا شونشن شو زمانا المشركلر ديا فهم في الشدة شدة يغضي شنورنا قصة يغضي لنا agar halara düşenlerine de aksaru şirken minhum firraha. Müşriklerin gow halına eden şirkinden bulan şirki köp bolýar diye. Iza waqa'u fi şiddet emma qassanan ýagdaýlaryna bolsa yunaduna ma'budatahum. Bir ibadet etýän zatlary bolsa hemmesini çagyrýarlar diye. Kullun yunadi ma'budahu. Her öz çokunan çagyrar diye. Näme ony biri näme garpdan meni halas etip çağırır diye, biri men plandan gora dip çağırır diye. Näçe howfu hatar artdygyça şirk artýar olan diye. Şoň üçin hem fehum eşeddu minel müşrikinel awwalin vel iyadu billah. Şu wagt kılan şirk näme awwal kılan şirkinden näme gaty agyr diye. Indi bu ayet näme? Ýani şu ayet bilen tamamlanan diýen ayeti. İsra suresi 67-nji ayet. Allah Teala näme diye? Ve iza massakumuz-zurru fil bahri ظل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا وإذا مسكم الضر eğer size degse diye barnama ziyan zeper denizlerde näme gaýyklarda gemilerde gezip görseňiz siz näme diňe men çagyryp başlarsyňyz diye başga menden başga zat ýadyňyza düşmez diye Allah Teala. Yani adam oğluna yüzleniyor. Adam oğlu sen ne hilek diye. Şon kapırdygyny näme boyununa goýýar Allah Taala. Siz näyle adamlar diye. Ey adamlar diye. Beni Adem'e yüzleniyor. Eger de näme baharlara, denizlere, deryalara, näme gemilerde, gaýyklarda minseň diye. Tolkunlar yerler näme agyr güýçlülen turup. Eýlek uru berse, garpdan eýleden bilen gorku berseňiz näme zalla men ted'una illa iyyah. Diňe men näme dogalar dileret men çagyryp başlarsyň. Felemma nejakum Allah da sizin dua dilerleriniz kabul edip necattir kutulursa siz ilal bar buraya çıkarsa diye. Qartdan halas olaňyzdan a'raztum. Siz yine Allah'dan yüz döndürýäňiz diye. Siz yine näme Allah'y taşlap yine öňkü çokunýan butlaryňyza, çöpleриňize, näme öwliýalaryňyza, pirleriňize ýykylyp başlaýaňyz diye. Ve kanal insanu kafura. Näme asly insan şeýle bir näme kafir bolup döretdi Allah Taala. Fakat zekerallahu anel kuffar. Allah Teala şu ayette kafirler barada bir näme zadagrak geçti. Olam nämedi? Ennehum iza massahumuz-zurr.
Haçanna ol müşrikler näme messahumuz-zur bir zarar yetjek bolsa, ziyan yetjek bolsa näme tarakus saadete vel meşayih. Näme ket hudalarny tosop tariqat hemme ratlan taşlarlar diye. Felem yed'u ahadan minhum. Olaryň hiç birini çağırmadylar diye. Ve lem yestagithu bihim. Hiç birinden näme kömegem soramadylar. Näme derler? Kimden soralar? Bel yuhlisuna lillahi wahdehu la şerike leh. Näme şirk yetirmedinden bir Allah'dan arasda dogadylyglar ederler diye. Ve yestagithuna bihi wahde. Bir Allah'dan dogadylyglar, kömekler sorarlar diye. Fe iza ja'ar-raha. Bu kıssa hallarından näme gutulup kıyınçılıktan bolçuluğa çıksalar näme derler diye eşraku, yine şirk edip başlarlar diye. Ve ente taral müşrikine min ehli zaman. Edil şuat senem şuat zamanına müşriklerini şu halle görürsün diye. Ve lealle ba'dahum yedda'i ennehu min ehli'l ilm. Müşriktir diye yöne önüne döneme gurlasın. Men alim menne ilim madik gurlar diye. Näme alimlik satar, ahunluk satar diye. Tengli tane diyen yalar. Näme müşrik? Yöne öğretlerine näme diýerler? Ahun diýerler. Ilim satan bolýar, Kur'anyň aýat okan bolýarlar. Okuyan Kur'an'da kafir. Ve le'alle ba'duhum yedda'i ennehu min ehli'l ilm. Öyle näme kâbiri men özüne müşrik diýmez diýe, ilim dawasyny eder diýe. Ve fihi zuhdun, terki dünýälik eden bolar diýe. Ve ijtihadun, näme ibadatda gayrat eden bolar diýe. İza messehu'z-zur, ýöne şolum näme ilim dawasyny edip. Ahunluk sassada näme terki dünýälik edip ibadatda gayrat eden bolsa diýe. İza messehu'z-zur, kynçylyk gelenne gör diýe. Näme der diýe kynçylyk gelenne? Qama yestagithu bi gayrillah. Allah'dan gayriden näme kömek sorap başlar diýe. Ayem bolsa çağırın, günüm bolsa çağırın. Kim bolsa çağırı berin diýe. Misli ma'ruf. Näme kimi çağırýar hemme belli. Abdülkadir Ceylani. Ey Abdülkadir Ceylani. Näme أو أجل من هؤلاء يد عبد القادر جيلاني مراشقال زيد بن الخطاب çağırır. Zeyd kim? Ömer radıyallahu anh doğunu. Sütteş doğunu Zeyd ibn el-Hattab. Ödem şu yazıcının näme owasynyň teoriýasyna bolan Zeyd ibn el-Hattab'ın gawny. Şu teoriýalar İslam erten. Ve Zübeyir ya Araplar, bular näme Araplar hudaýlary da Araplar näme gyssananlaryna hudaý derejesinde tutýan adamlaryň adı. Emma biz tarapda näme Abdülkadir hem ýok, Zeyd hem ýok, näme Zübeyir hem ýok. Bizzat kim çağırýarlar belli. Tayyib ve ecellu min haulalar durum galyber. Näme ya Resulallah senden medet diýip başlar. Ey Muhammed peygamber senden tekke, senden medet diýip başlarlar. Fallahul musta'an. Allah Teala näme öýdi bulunmatyň näme şirkden gaýtmaklaryna kömek bersin. Ve a'zamu min zalika ve atam. Yani näme a'zamu min zalik. Näme ve peygamberi Zeydi, Zübeyir, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, as-sahabalar radıyallahu anhum. Atam olardan näme bular çağırmakdan erbet atam in erbede näme bulan kynçynda ennehum yestagithuna bit-tawagit vel-kafarati vel-marada. Näme kâbirler näme tagut, kafir bolan ödem in nejis yigrenji bolan kafirler çağırýarlar diye. Meslu Şemsan, o Şemsan kim? Şemşun. Bir Yevreýin kinodadyr Şemsan. Şemşun. Ya İdris tip bir bolan bir müşrik ve yuqalu lehu el-Eşqar İdris Eşqar diye murad ve ya Yusuf tip bir ve emsaluhum ve başgaşlar. Vallahu subhanahu ve taala a'lem ve'lhamdülillahi evvelen ve ahira. Ve nama ve in bil wujuda Allah ve nama hem awdlar senalar evvelen ahireden Allah bolsun diye. Ve bar salatlar salamlar nama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun maşgalatyna ve onun näme ashablarına bolsun diye. Enne gelin bunu açıklamasyny alalyň. Näme diye? Tamam. Azimden mi? Hı? Tamam. Awa. Tayyib. Ştaýda näme wal ma'ruf diye el ma'ruf diýdi yani yana hemme belli diye çağırýanlary. Ol ma'ruf kim diýip godan tutdy el Kerhi godan tutdy. El Kerhi. O kim min el awliya el ma'rufin fil Iraq. Yani Irak'ta bir näme bir awliya salih adamlardan bolan. Abdülkadir Ceylani ile rahimahullah salih adam bolan, alim adam bolan şundan. İsa aleyhisselam peygamber bolan yani bu adamlar näme olara ibadet edip näme Allah'lık derejesine ýetirdiler. Ol adamdan Kerhi de, Abdülkadir Ceylani de, Hasan el-Basri de,
İsa aleyhisselam, Uzeyr, yani Zeyd ibn Hattab, Zübeyir radıyallahu anhum hiç de näme özlerinin ibadet edilmekliğine näme razı değerliler. Tayyib, ya'buduhul kuburiyun. Yani näme İmam Kerhi rahimahullah näme Irak kıllar, Irak'ın kabir paralar şokunuyorlar. Abdülkadir Ceylani kim? İmamun min e'immetil hanabiletil kudema. Hanbali mezheplerinin en ul imamlarının biri olan. Muvahhid adam olan. Allah'ın birliğine çağırıp şirkin karşısına çıkan adam olan. Fehuve imamun celil, gat'ulu adam olan, imam olan, alim olan. Velakin lemma mata. Yani ölen sonra şeytan buna etba'larını, buna izne eğren adamlarını, ya buna ovasın adamlarını Allah oynap namet i'tiqadu ennehu yenfa'u ve yedur. Bu adamlara näme şeyle var, irtiqat sallı şeytan Abdülkadir Ceylani'nin näme peyda diyen çözülüp bolýady. Şeydi bem näme febenu ala qabri, qabrına näme tümmekdik yalar. Ve sufiyye ittahaduhu imaman lil mutasawwifati. Ve saflaram öz tarikatlarına bir imam edip tutunurlar. Ashab tarika yusammunahum el-Qadiriyye. Tarikalarının adına Qadiriyye dediler. Qadiriyye diyenler var. Geylani diyen Abdülkadir Ceylani. Kabira näme Qadiri dediler ya Geylani dediler. Ve huve beri'un minhum rahimahullah. Yani näme yan Abdülkadir Ceylani rahimahullah. Näme şu qabr paralardan buna çokunanlardan pek. Ya qabrından tuttursan barının karşısına din kılcınıdır ya. Olar razı olmayan. فهو معروف بالصلاح والاستقامة والعلم والتقى وحياة belli bir Abdülkadir Ceylani. Hada ömür beyanına qosagam tapyat. Ömür beyanına kim deyip tanadın bu adam? Salih adam. Dinine doğru gelen adam, ilimli takva adam bolup gelen. Allah'ın birlap şirkten näme daş bolan adam. Kana min akabir ashabi mezhebil İmam Ahmed rahimahullah. İmam Ahmed'in mezhebinin näme bir en ulu imamlarının biri bolan. Ve lehu fihi muallafun ma'ruf ismuhu El-Gunya, hatta näme Hanbali mezhebin El-Gunya deyip yazan kitabı bolan. Emma inne näme İsa ile Hudaý tutunuşýarlar näme musulmanlar hem kâwir toplar Abdülkadir Ceylani rahimahullah'ın näme öldürme Hudaý tutunýar. Ve Zeyd ibn Hattab kim rahimahullah sahabiyyun celil, ulu sahabalardan biri bolan. Adam Ömer ibn Hattab, Ömer radıyallahu anh'un dogany bolan. Nerede ölýär? Yemamede ölýär. Yemame näme Riyaz taraplarda näme bir owaň ady. Ve kubira fiha ve nama şu ölen yerine de cailanıya ve kana aleyhi kubba, yani son vakt geçen on daşında bir gümmet kubba mescit kuruyorlar. Yani nama Muhammed Abdülvehhab rahimahullah nama güycap gelen son hedeme hadihil kubbeta ve lem takum ila'l-an velhamdülillah. Yani Muhammed Abdülvehhab rahimahullah tevhid davetini peygamberler nama davetini direlden son gelip nama şu but parasçılığı öwren kubban ayırlaya ve şu neçenem elhamdülillah şu taada but parasçılık yok. İnne Zeyd'e çokunanlar bir Allah, Zeyd'in Allah'ına çokunuyorlar. Yani başta Nebi Muhammed Abdülvehhab rahimahullah gücü petka şu tak gelip näme diýenekenler? Adamlar Zeyd'in Allah'ından soraýyn diýeneken. Adamlar uýsun çekýeneken. Zeyd sizi but parasçılıktan bir Allah näme ibadetine çağırmana gelmedimi ho? Inne gelenmi bolsa? Şoň üçin gelenmi? Inne näme üçin siz ödüňiz Zeyd'in gabryny bu döwürýäňiz diýe. Sizi şu tak gelip şu Zeyd'in şu taýdasynyň owaňyzda ölmekligine sebep bolan zat näme? Zeyd'in sizin owaňyza gelip ölmekligine sebäbi näme? Siz buta çokunýardyňyz, çöpe çokunýardyňyz. Zeyd geldi jihad etdi sizin ýurduňyzda. Sizin kafir ata we bolanyňyzyň eliňizden hem şehit bolup öldü. Sizi but parasçılykdan, çöp parasçılykdan bir Allah'ın kulluğuna çağırmana gelen adam. Şey diýem näme? Öldü. Inne gelip siz bunyň gabryny nädip ýene buta gurýaňyz. Başta gelip Muhammed Abdülvehhab rahimahullah näme diýeneken? Güýç ýok, goşun ýok, etba ýok. Adamlar Zeyd'in Allah'ına çokunaýyn. Adamlar Zeyd'in Allah'ından diläýin diýeneken. Akıllı düşünje eken. Şunuňmy? Soň näme elhamdülillah İslam näme goşuny güýjeýär şeyhin eline. Soň gelýär. Bu Zeyd radıyallahu anhu näme bu öwürlen näme guppasyny aýyryp arasynda ady musulmanyň näme tümmegine öwürýär. Elhamdülillah şu wada şennem näme inni Zeyd'e çokunly nokta Zeyd'in näme Allah'ına çokunulýar. Tayyib, Zübeyr kim? Zübeyr ibn al-Awwam, sahabi olan. Havari Resulullah. Resulullah'ın en yakın ashablarından biri olan. Ve haulâ'l evliya ve sahabe ya'buduhum kuburiyun. Yani gıynan sagan nam inne şuvat qawr paradılar nam. Şol evliya sahabalara, evliya salihlara, sahabalara ibadet etýärler diye. Walakinnahum lam yaktahu bi ibadetihim. Yani näme käşke müşrikler qılıp diňe gawa çokunan motalar diye. Bularam
Käşke diňe şu näme? Salyh adamlara çokunup geden bolurlar diye. Bel abadu at-tawagita wal kafara wal maradata min as-saharati wal kahana. Ýöne näme bulunmatyň müşrikleri diňe salyhyna, gowsuna, alymyna, sahabatyna näme? Çokunmaklyk bilen şäklenmekde gaýtam tagutlara, kafirlara, dinden çykan murtat bolanlara, jady oýlara, palçy bilgiçlere çende näme? Çokunup başlady. Wal ibahiyyin wal hululiyin. Yani halal haram yok, zina diýilýän zat yok, men heleyim sen heleyin, men ejem sen ejen, men bajym sen bajyň. Hemme ayal erkege, hemme erkek hemme ayala şärik diýen bir akide var. Şolara kim diýilýär? İbahi ýa-da näme? İbahiler diýilýär. El hululiyin diýilýär. Hemme zat halal, hemme zat mubah diýerler. Delillerim näme? Bagwan bagynyň hasylyna birinji öz haqqyllamy diýerler. Onna näme? Atada gyzy ýetişse şoň gyzlygyna birinji öz haqqyllýar. Bizim gumumyzyň içinde gumlawa duşanaglanlar bar. Gumumyzyň içinde bir gumlawa bar diýär. Şol akide diýär. Gyzlary ýetişse öýler ýatýar eken. Öýlem näme? Gumul türkmen teke gumyň içinde goýun makyp ýördi. Näme üçin beýtýän soran men lişne dostum bar soran. Näme birinji hasyla bagwanyň özüne haqqyllamy diýip jogap berdi. Öz türkmen ilimizde var. Emma bize kitapda okutýarlar näme İslamdan öň bir Pars imperatorynyň izinden näme manevi diýen ogly gelýär, kakasyny ölüp ýerine oturýar, manevi diýilýär. Bize mane çäçe zat şonu galyn bolmak bar. Şo manevi öz bajysyny öýlenýär. Şu akidede bolan öýdi. Şunuňmy? Biziň owalamyzy gumyň içine şuňa alaga bolar bar. Delili näme üçin beýtýän plan ýaşul diýip sorasam näme? Hasylyna bagwan birinji haqqyllamy diýip jogap berdi. Näme şoňalyklara çokunup berenler bar. Ana şolaram owasynda ölse kim plan aga, öwliyadi, pirdi, şeýdip näme çokunýarlar. Ellezine yequlun men taraka al-awamira wan-nawahi fehuwa muqarribun min Allah. Näme ellezine yequlun men taraka al-awamira wan-nawahi. Yani kafir sowaplan bir derejesi bar diýdiga. Näme iň soňunda hakykat derejäten soň awamir, buyruk diýilýän ondan gaçýarmyş. En-nawahi gaýtargy diýilýän gaçýarmyş. Zindiq. Näme şonam muqarribun min Allah. Allah'ın yakin adam faydalar. Şoňa da çokundylar. Bu ne Allah'ın buyrugyny etdi, ne gaýtaranyň gaýtdy diýmediler. Ýok. Bu hakykada ýeten näme? Şeriatdan, tarikatdan geçip hakykada älim jahanyň syryny özünde saklayan äwliya, pir diýip näme? Bir zindiq dinden çykan näme? Kafira näme? Ibadet edip çokunup gyssananlaryny on çagyryp berler. وَلَيْسَ بِحَاجَةٍ إِلَى الْأَوَامِرِ وَالنَّوَاهِ. Näme üçin ol eden akmış diýdi? Ýok, bul näme? Mätäş dämiş. Muhammed Peygamber Cebrail'in üstünden din alan muhabbeden bu awliyalarymyz näme dini gönümel Allah'dan alpmış. Şoň üçin bular hakykata ýetmeklik üçin Rasulullah getiren näme? Şeriatyna mätäş dämişler. Şoň üçin leýse bihajatin il-awamir wan-nawahi. Olaň näme sowapy pirleri buyruk tutmanada, gaýtardan gaýtmaklygyda mätäş dämişler. Wa innama hiya lil-awam faqat. Emma inne buyruk halal haramy kim tutmaly? Haramdan kim gaýtmaly? Bular am näme sowap tarykada el bermedik. Näme gelip beren akmak adamlar tutmalmış diýen. Olaň düşünjesinde. Emma huwa fawaslun ila Allah wa la yahtaju ila şey'in. Emma huwa fawasala ila Allah. Emma olar näme wasal Allah yetdiler bolly. Gunna yüreginde näme? Men Rabbim kalbimde diýär. Gunna Allah'ny görýän. Gunna Allah'nyň gurlaşýan. Emma ol hakykatdan görýär. Gurlaşýaram ýöne näme? On görýän, gurlaşýan iblis. Bunu anlaýar. Şunuňmy? Inna Allah yeten hakykatdan we başga mätäçmiýär. Başga mätäçler şoň üçin olaram näme diýär? Ýöne bir nälik Allah yetmeliýär. Diýen zadyny edip gaýtaran zadyndan gaýdyp, peýgambere eýerip, oň sünnetini tutup, şeýdi Allah yetmeliýär. Ana şeýdi Allah yeten başga mätäçde emma bular Allah yeten başga mätäçmi diýip näme açyklamasyzdan ýöne gyýytka çykdy aýtýarlar. Bizim Allah yeten başga mätäçler. Olaram onu näme bu adamlar Allah etdi näme? Başga adam mätäç demişler diýär. Ve Şemsan ve İdris ve Yusuf olanam haula'i tawagit. Murtad kafirler. Kanu fi Riyad qabla zuhuri da'wati Şeyh Muhammed Abdülvahhab rahimahullah näme? Tawhid da'watyna çykmazdan öň Riyadda ýaşap ölüp giden adamlar. Riyad şu wagtky Saudiýa näme paýtagty. فلما جاء الشيخ وقام بالجهاد في سبيل الله واستولى المسلمون على الرياض أزالوا هذه الوثنيات منها ومن غيرها والحمد لله. أما شيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله توحيد دعوة güýjap Allah'ın öyle cihad edip näme
musulmanlar riyada we tewerrüklerine näme eýlenlerden soň ýanky bu tewerrüklerini zatlar aýyrdylar we Allah Taala näme bu butparalaryň şirkin gidende näme şükürler bolsun. Wallahu Taala a'la wa a'lam.